Hormatly ýeşler, gaderly sport jankoýrlary, sport eleýänisi volleybol duşugyny gödürleýän Türkmenistanyň volleybol oýunçy bir ýokary ligasyny esasy duşuklaryň biri diýip aýdyp biler. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň galkan volleybol topory olaryň garşysynda bolsa Maltumla adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň galkanyş volleybol topory özara oýun alyp barýar. Ne tap geçeliň galkan volleybol topory bir esasy çempionluğa dalaşgar toporlaryň biri. Mundan öňüm Türkmenistanyň çempionatlaryna, kubok ýarşylaryna üstünlikli çykyş edip gelýän topor. Ne toporlaryň düzüm bilen sizi häzir has ýakynan tanış eder. Ne Türkmenistanyň ýokary ligasynda birinji aýlawyň netijeleri hakynda da belli geçer. Birinji aýlawda da sebäbi ören dartynly oýunlar bolup geçdi. Ören netijeli duşuklar hasabada alınıpdy. Ne hormatly ýeşler, ne galkanyň düzüm bilen sizi tanış etsek, birinji belgide Allamrat Çarif, üçüncü belgide Batyr Baýlyw oýun alyp barýar. Häzirki wagtda hem esasy näme üstünlikli netijeni görkezip duran oýunyň birinji döwünde galkan edil garaşylşy ýaly ýokary üstünligi görkezýär. 4-nji belgide Kakajan Owşar bu toporyň düzüminde 5-nji belgide toporyň kapitany Ýusuf Gurbanow, 6-njy belgide Tüýün Gylyjew, 7-nji belgide Rüstem Gurban Takedow, 11-nji belgide Meret Jumaýew, 12-nji belgide Begenç Halmuhammedow, 13-nji belgide Kadir Akmammedow. Toporyň bir ýaşly oýunçusy, has tejribeli oýunçusy Allaberdi Beghanow, 14-nji belgide. Toporyň erkin oýunçylarynyň ýene-de biri Döwran Amannurdiýew toporyň düzüminde toporyň baş tälimçisi Şöhrat Baýjaýew topory tälim bereni. Tälimçiň kömekçisi we bu ýerde Batyr Çunkaýew. Batyr Çunkaýewiň ödüm öň galkanyna da oýun alyp barypdy. Toporyň ýolbaşçysy bolsa Döwlet Rejepow. Belli geçeliň galkan şu düzümde şugun topory wekilçilik edýär. Ençemegede Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasynda baýrakly orna munasip bolup gelýän topor galkan. Galkanyş volleybol topory elbetde ýaş topor. Ýani bir has kämilleşmeli, has bir ýokary netijelere ymtylyp biljek toporlaryň biri. Ýöne bu toporyň düzüminde de näme meşhur oýunçylaryň bir näçesi oýun alyp barypdylar. Häzir wagtda da olarda 6-njy belgide Şerip Muhammed Şeripow ýa-da toporyň kapitany 8-nji belgide Döwlet Halif ýaly oýunçylar oýun alyp barýar. Toporyň düzümi 1-nji belgide Daýanç Hojaýew, 2-nji belgide Muhammed Göküýew, 3-nji belgide Pena Oradow, 4-nji belgide Ihlas Döwranow, 5-nji belgide Merdan Hamraýew. 6-njy belgide hem Şerip Muhammed Şeripow ýaňam belli geçdik toporyň bir esasy oýunçusy. Bu toporda başga da köp oýunçylar oýun alyp barypdylar. Siziň elbetde ýadyňyza düşýändir. Volleybol oýunçy Türkmenistanyň ýokary ligasynda galkanyş volleybol toporum käbir ýyllarda ýaşlygyna garamazdan bu toporum çempionlugy bir dalaşgarlyk edip görüpdi. Şol ýyllaram biz elbetde ýatlak geçer geljekde tetbirimiziň dowamynda. 7-nji belgide Umyt Alanazarow, 8-nji belgide toporyň kapitany Döwlet Haliw, 9-njy belgide Gurban Muradow, toporda 11-nji belgide Orhan Murad Durduýew, 12-nji belgide Arzu Hydyrguly, 14-nji belgide bolsa Allanur Maziyev toporyň düzümi. Deňeçerräk oýun görkezýär. Ýöne bu ýaňmur oýunyň birinji döwdügini biz belli geçeliň. Heniz öňümizde bir gaçara kowara maýwa diýen ýaly ýokary oýun görkezmäge heniz galkanyň mümkinçiligi has uludygyny belläliň. Sebäbi galkan volleybol topory Türkmenistanyň volleybol çempionatynyň iň görnükli topory diýip biz aýdyp biler. Ýurdumyzda da näme ýarşlarda Galkan Sport Klubunyň türgenleri, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Galkan Sport Klubunyň türgenleri giderli üstünlikli çykyş edip gelýärler. Olar volleybol, futsal, bundan başga da hokeýde de gyşky sport görnüşlerinde de ýokary netijeleri görkezýär diýip biz aýdyp biler. Görüş görnüşlerini, töweşdirňotlaryny Galkan Sport Klubunyň türgenleri giderli ýokary netijeleri görkezip gelýärler. Bulam ýurdumyzda hary hukuk goraýjy edaralaryň arasynda sporda ullokan ünferliýänligini görkezýär. Ýurdumyzyň asudalygyny goraýan watan gorawçylarymyzyň sport bilen ýigderli meşgulllanyp öz bedenlerini, saglygyny hassa kämilleşdirýänliklerini görmek bolýar. Häzirki wagtda göreliň 10 utuga ýetmegi başardy. Bulam näme toporyň
Kalkanysyň bu gün koyuna taýýarlykly gelendigini görkezýär. Ýöne kalkan hini öz ýokary oýunyny görkezip biler. Häzirki wagtda kalkanyň düzümini 12-nji belgide Begen Çal Muhammedow binagarda doýnalyp bardy. Ýene de kalkanys. Ýene de Şerip Muhammed Şeripow öz topordaşlary bilen utuk oýunyna utuk gazanyp dur. Şerip Muhammed Şeripow topordaşlary bilen ören münasip oýuny birinji döwde görkezip dur. 4 utuga çenni arany açmak başardy. Häzirki wagtda kalkan biraz kem gowşady. Top taýýarlap berdi. 6-njy belgili Söýün Gulyçew. Söýün Gulyçew esasan topu taýýarlayan oýunçy. Ýene de dol topu taýýarlaýar. Bu edegen ýöne 12-nji belgili Begen Çal Muhammedow 1998-nji ýylda dowulan bu oýunçy toporyň bir ýaş wekilleriniň biri häzirki wagtda topory elbette utuk getirip bilmedi. Häzirki asapda da kalkanyş öz utuk sanyny ýygy artdyrýar. Birinji aýlawda da elbette garaşylmadyk oýunlar bolupdy. Belki bu aýlawda da ikinji aýlawda da garaşylmadyk oýunlar nesip bolsa öňümizde bolar. 8-nji utugyny gadanny bu utugyny ören kynlyk bilen kalkan gadanny kalkana häzirki wagtda biz ýene bir gedekni taýýat öz isleýän oýunyny, ýagny ýokary oýunyny görkezmek birjikde başardan ok. Bulan magtumlaryna Türkmen Dowlat Üniversitetiniň toporynyň has taýýarlykly gelendigini görkezýär. Ýöne berekella Allamrat Şarif uzun boýly oýunçy öň Türkmen Dowlat Maliýe Institutynyň maliýeçi volleybol toporyny da oýnapdy. Sebäbi şol ýokary okuw mektebinde okap bilim alypdy. Şol ýokary okuw mektebiniň uçurumy häzirki wagtda da kalkanyň düzüminde oýnalyp barýar. Boýun gün 2 metr bu oýunçynyň boýuna baha berenmizde de top ýene de ýokary galdyryp taýýarlap berdi we ýene de utuň eýesi kalkan bolýar. Kalkan basyr ýene de bu gedegen utugyny bayram etdi. 2 tukluk ara tapawut oýuny. Oyun dowam edi, elbette teknika ara kesme aldy. Kalkanyş volleybol topory, kalkan ýene bir utugadan ýa asaby ýere çykarýar. Kalkanyň oýunçylary öň Türkmen Dowlat Binagarlyk Gurulşy Institutynyň binagar volleybol toporyny, Türkmen Dowlat Maliýe Institutynyň maliýeçi volleybol toporyny, Türkmen Dowlat Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutynyň hazina volleybol toporyny oýnan olan köpüzi. Tecrübeli toporlarda oynan oyunçular. Häzirki wagtda da öz sport ýolunam, volleybol ýolunam olar meşhur topor bolan kalkan volleybol toporyny dowam etdirýärler. Ýatladyk geçeýin çempionlugy esasy dalaşýarlyk edýän volleybol topory ýene de kalkanyşyň oyunçulary ýalňyşdylar. Hasap 12-12 bolýar. Elbette kalkanyň tarapdarlary hem batly sesler bilen kalkana can koýarlyk edýärler. Kalkanyň elbette öňe saýlanmagynyň tarapdary bolan can koýarlar. Hasap 12-12. Kalkan bu depgin bilen bir ýatladypdyk. Belki inni öňe de saýlanyp biler we ýene de toporyň kapitany bu ýerde Ýusuf Gurbanow öň binagarda oýnalyp baran tejribeli 1992-nji ýylda dowulan. Dogon ekiz dogonlar bolar. Ýusuf Ahmet Gurbanowlar öň Ahmet Gurbanow Türkmen Dowlat Maliýe Institutynyň maliýeçi volleybol toporyny oýnapdy. Oň agasy Ýusuf Gurbanow häzirki oýunyny ekiz dogon näme bir alman iki bölen ýaly meňdeş ekiz dogonlar. Hatda käbir oýunlarda bular Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasynda da biri-birine garşy oýnamaly bolýan pursatlaram bolaýady. Sebäbi maliýeçam şol döwürlerde binagara garşy oýun alyp barýady. Ýöne ekiz dogonam bolsa biri-birine garşy oýun geçirmeli bolýanlygyny biz belläp geçelim. Näme bu sport diňe ýeňiş kazanmagy talap edýär. Görelýän häzirki wagtda da hasapda da kalkan elbette ýene de öňe çykmaga mümkinçilik bar. 13-13 berekella topuň öňüni ýene de Ýusuf Gurbanow ýapdy.
esasan bir yerde görýäňizmi, merkezde bir has ýokary oýuny görkezýän Begenç Hal Muhammedow bilen Ýusuf Gurbanow topun öňüni ýapmakda. Bir torun ýanyna has işen hereket edýän oýunçylar bolar. Ýene-de topary utup getirmäge mümkinçilik kazandylar. Hasap 14-e çykdy. 14-13 ädir bolsa topu oýuna girdmäge Galkanyň oýunçusy taýýarlyk görýär. Batbur gulary bar. Begenç Hal Muhammedowyň 1998-nji ýylda doglan. Olam ýatladyp binagarda oýun alyp barpdy. Ýusuf Gurbanow Köyün Galicev top taýýarlap berýär we bu batly urgam hasabyň 10 mäşe çykmagyna getirýär. Birinji döwde iki topluk artykmaçly Galkan döredýär. Berekella Galkanyň oýunçylary ýene-de bada-bad öňdeligi el aldylar. Begenç Hal Muhammedow häzir ýene-de topu oýuna gerder. Ýene-de batly urgudan Galkanyň oýunçusy Begenç Hal Muhammedow top oýuna gerdi. Begenç bu näme? Diňe topar üçin üstünlüge ýol açýar. Galkanyny 17-nji utuny kazanma başarýar. Galkanyň jankoýerlerim elbetde her bir pursatda Galkany gollap durlar, Galkany üstünlük arzyk edip durlar. Bilem Galkanyşa da üstünlük arzyk edýär. Iki topary da ýeňiş arzuklaýar. Bu ýerde biraz kim Ýusuf Gurbanow aljarangylyga düşdi. Ýöne tälimçi Şöhrat Baýjaýew garadan görkezme berýär. Şöhrat Baýjaýew elbetde bu utuň ýitirilmegi üçin ören ahmyrly seslenýär, sebäbi topary zerur pursatdy. Has bir öňe saýlanmagy. Galkanyş volleybol topary belki talip ýaşlaryň arasynda geçirilýän Türkmenistan ruhwelentligiň we sagdyrynyň ýurdu atly universiýada ýarşlaryna has üstünlükli çykyş edip biljek toparlaň berir. Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasyna olara ýokary oýun görkezmegiň ýeni kynnyşykdygyny men arkaýyn aýdyp biljek. Sebäbi Galkan volleybol topary elmydamada meşhur oýunçylary öz toparyna goşmagyň aladasyna. Elmydamada olaryň düzümünde tejribeli oýunçylar oýun alyp barýar. Olam elbetde Galkanyň tälimçiler düzüminiň bir elmydama gözlegdidiginiň alamaty. Olar elmydama täzelik görkezmek, olar elmydama ýokary netije görkezmek üçin çalyşýarlar. Şoň üçin bugün Galkanyň oýunçylary ýeňişe karşıdaşa bermejek bolup anamly oýun görkezip durlar. Oýunçy çalşy Galkanyň düzümini ýerine ýetirildi. 4-nji belgili Ahlak Döwranow oýuna girýär. Galkanyň düzümine oýunçylar, ýaş oýunçylar. Hatta olaň içinde 2006-njy ýylda doglan oýunçy ne Umid Allanazar 7-nji belgide 2006-njy ýylda doglan. Bilam Galkanyň düzümine oýunçylaryň has ýaşlygyny suwut edýär. Galkanyň düzümine 2004-nji ýylda doglan oýunçylar, 2005-nji ýylda doglan oýunçylar has agdyklyk edýär. Eni näme tejribe toplarlar Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasyna olaram baý tejribe kazanmak üçin bir has ihlasly oýunlar alyp barýarlar. Heni dolan oýunçylar ýaş. Eni olar ýaş oýunçylar bilen volleybol meýdançasyna çykdylar. Şoň üçin görür olara baýrakly orna ymtylmak kynrak bolar. Birinji aýlawyň netijelerini seredemizde de Galkanyş elbetde 7-nji bolup tamamlady. 10 tane volleybol topary gatnaşýar Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasyna. Şolaň arasynda 7-nji bolup tamamlady birinji aýlawy. Bu wagtda Galkan 6-njy bolup tamamlady. Galkan hem kän bir garaşylýan netijeni birinji aýlawda görkezip bilmedi. Ýöne bir Türkmenistanyň volleybol federasiýasynyň ýol başçysy Serdar Täşnazarov bilen tökötüş olamyny belledi. 4 aýlaw üçin duşuklaryň boljokdygyny, hem şol aýlawlaryň netijesi boýunça da
çempionluk kazanan toporun belli boljakdygyny. Şoň üçin galkan birinji aýlagy dogry üstünlük görkezip bilmedigen bolsa inniki aýlaglarda ne has ýokary netijäni görkezip biljek topor. Hafap 20-16 birinji dög dowam edýär. Inni 20 toga ýetmegi ilkinji bolup başardy galkan. Şoň üçin hem galkan inni bu döwüň ýeňisini bermez mykadiýan. Ol walbolla adatça şeýle bolýar. Ýani 20 toga ilkinji bolup ýeten topor aňsat garşydaşyna ýeňisi bermejek bolup çalyşýar. Häzir bolsa Muhammed Göküýew ikinji belgidäki oýunçudy galkanyşyň topu. Nowak Takerdek galkanyşyň oýunçudy oýuna girdi. Yusuf Gurbanow bu ýerde öňe çökýär we toparyň 11-nji belli oýunçudy bar. Galkanyň bu oýunçudy topu basyp bereket etdi Meret Jumayew. Öň hadyna doýnapdy. Toňamyna Allamrat Saryf. Allamrat Saryfym öz walbol ýoluny Ahal vilayatynyň Babadaýhan etrawyna başlady. Hormatly ilişler ýaşy geldi. KK ifadyna Halkara Nebit we Gaz Üniversitetiniň ajaýyp sport toplumyny häzirki wagtda walbol boýunça Türkmenistanyň ýokary ligasynyň ikinji aýlagynyň duşu dowam edip dur. Elbetde bu ajaýyp sport toplumyny video gödäwçilik ulgamy ornaşdyryldy. Şol video gödäwçilik ulgamy islenlik oyun görnüşlerini adalatlı baha vermeye mümkünçülükler ödüyor. Video gödäwçilik ulgamyny gaýtadan seredildi hemde galkana elbetde bu utuk berildi. Elbetde ýaňam biz belledik adalatly baha çykarmaga video gödäwçilik ulgamy mümkünçülük dörödýär. Ýagny var ulgamy, hormatly ilişler, var ulgamy sportda ähli görnüşlerde diýen ýaly inni iýgiderli ornaşdyrylypdyr. Bulam sportda teknologiýalaryň öz münasip ornunyň bardygyny görkezýär. Şu ajaýyp sport toplumy bir dünýä ülümlerine laýyk gelýär. Walbol oýunçyny walbolum Tomsk Olimpiýa oýunlarynyň maksatnamasyna girýän sport görnüş. Bu sport görnüşi oyun görnüşlerinin arasında Tomsk Olimpiýa oýunlaryny ören meşhur görnüş hasap edilýär. 22 19 häzirki wagtda topu ýene-de walbol meýdançasyndan daşyna çykardy. Bu gedek bolsa galkanyň öz oýunçulary şol ýalňyşlyga ýol berdiler. Oýunçy çalşygy ýene-de 5-nji belgili oýunçyň ornuny Ahlat Duranow, Merdan Temraýew bilen çalşyryldy. Kalimçin görkezmeki oýunçy. Ýene de galkan utuk kazanýar. Bu ýerde 23-nji utuw toparyň 23-20 inne birinji döwü üstünlükli tamamlamak üçin olary bary ýogy bir utuk gerek. Eger şol utuwam kazansalar, ýagny iki utuwam kazansalar, onu birinji döwde galkan dolu artykmaçlykda ýeňiş bilen birinji döwü tamamlap biler. Ýöne biraz kem ýalňyşdy, enede ýany ýok. Oyun dowam edýär 21-23. Ýene häzir oýunçy çalşygy 9-njy belgili Gurban Muradow galkanyşyň düdümini oýuna girýär. Ýöne galkanyşam näme? Oýunçy çalşygyny ören köp ýerine ýetirýärdir galkana görä. Indi galkanyň oýunçysy berekella töýün galeýjip şu topu ýokary galdyryp bermekde, topu taýýarlap bermekde, pas bermekde bu oýunçy aýratyn tapawutlanýar. Näde 24-de ýetdi utuk sany. 24-21 hasap bolsa. Görüşimiz ýaly 3 utukluk bu ýerde elbetde ara tapawudy öz peýdasyna. Berekella. Birinji döwüne 25-21 hasabyna galkan öz peýdasyna tamamlaýar. Birinji döwü galkan walbol topar ören üstünlükli geçirýär.
Mehron ileşer kadırlı sporcu ankoyorları oyunun ikinci seydi başlanıyor. Yani birinci seyette birinci dövdü. Esası bu yerde Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin kalkan valbol toporu ören yokor oyunu görközdü. Hemem yine orada ayrati nıgtamak gerek kalkan kän közünün ok. Yeni şadanma üçün kän bir ähli okuyup başarınını orta koyman hareket edýändigini oyunun dowamynda görýär. Bulam sebäbi näme? Sebäbi geljekde bir näçe meşhur toporlar we şolara garşy kalkan oyun geçirmeli. Şoň üçin olar bir şol oyunlara taýýarlyk görýär diýem aýdyp biler. Hemem ýaş volleybol topory kalkynyş olar üçin kän bir geçmesi kıyın topor dälem diýip aýdyp bolar. Kalkynyş olar üçin bir kän güýçli garşydaş däl. Şoň üçin hem olar ikinci seyette de görür bir ähli netijesini ähli okuyup başarnyny ortak koyman bir hareket edýän ýaly. Şoň maksadym ýaňa ýatlatdyk elbetde inni koyunu bir has taýýarlykly barmak. Kalkynyş bir alkem bu ýerde yine de öňe faýlanyp başlady. Elbetde birinji seyette de şeýle bolupdy. Başda kalkynyş ýokary oyunu görkezipdi ýöne oyunun soňky pursatlaryna kalkanyň oýunçylary üstünlikli oyunu alyp bardylar. Häzirki wagtda da tälimçi bir oyun taktikasyny volleybol meýdançasynda nähil oyun taktikasyny alyp barmalygyny Şöhrat Baýzaýew öz şagirtlerine garadan görkezmeler berip durur. Geçen aylowa migrasiýa ören üstünlikli tamamlady. Birinji orun bilen tamamlady geçen aylowy. Ýagşygelli Kaka Ayfadyň naky Halkara Nevit Wagad Üniversitetiniň Nevitçi volleybol topory bolsa birinji aylowyň netijesi boýunça ikinji oruny münasip boldy. Nevitçi hakynda aýdamyz 2015-nji ýylda bu volleybol topory has üstünlikli orunlara eýe bolan topor. Ýöne aralykda biraz kem gowşawrak oýuny görkezdi. Ýöne yine de Nevitçi volleybol topory üstünlikli oyun geçirýär. Yine de Nevitçi volleybol topory Türkmenistanyň volleybol boýunça ýokary ligasynda çempionluga dalaşýarlyk edýär diýip aýdyp biler. Ýöne bu ýerde migrasiýa esasy kalkan has bir tejribeli oýunçylar şu toporlarda ba migrasiýada da şeýle oýunçylar bar. Hemine bu ýerde Talib Sport takynna aýdanmazda Talib Sport'un birinji aýlowa üstünlikli tamamlap bilmedi. Birinji aýlow olum netijeli tamamlap bilmedi. Onumny tap geçeliň häzirki wagtda 4-3 Talib Sport'un garaşylýan netijeni birinji aýlowyň netijesi boýunça görkezip bilmedi. Diýmek, hormatly illeşler geljekde bir görür, tomoşa ederiz, haýsy toporlar Türkmenistanyň volleybol boýunça ýokary ligasynda çempionluk kazanarlar. Şol esasy gazakly ýene de topun öňüni ýapýarlar we hasap 4-4. Hasap 4-4 desine ýene de galkan. Hasaby bu ýerde deňleýän toporda da ýatladýar Kakajan, Owjar, Batyr Baýliw, Allamrat Çaryp, ählisem bir tanalýan oýunçylar, tanalýan volleybолçylar. Şoň üçin kalkan ýatladýar, bugunam ýeňiş kazanyp biler. Özüm 3 täziň netijesi boýunça olara ýeňiş kazanmaga mümkinçilik bar. Ýagny 3 täziň netijesi boýunça üstünlikli tamamlamaga topora mümkinçiligiň barlygyndan belläp geçelim. Top oyunu verdirildi. Berekellah bu yerde 11-nji belgidäki Meret Jumaýew öň hazynada oyun alyp barypdy. Hazynada oynan oýunçy häzirki wagtda kalkanna öz sport ýoluny dowam etdirýär. 1992-nji ýylda dowulan Meret Jumaýew berekellah ýene de kalkanyşyň düzüm bolsa ýaş oýunçylar, olarda bir has ýaş uly oýunçylar diňe şol Döwlet Halifa, Daýanç Hojaýew, hemem Şerip Muhammed Şeripow galan oýunçylar 2002-nji ýyl, 2006-njy ýyllar aralygynda dowulan oýunçylar.
Yine de bu edegemine kalkan üstünlüklü oyunu görkezýär hasabı 6-6 çıkarýar. Volleyball meydançasynda bolsa Toporun kapitany Yusuf Gurbanow oyuna girýär. Tälimçiň elbetde görkezmesine laýyklykda. Hasap 6-6. Hasap deň. Birinci setde da şeýle bolupdy. Bu edegemine 5-nji belgili Merdan Hamraýew ýalňyşa. Ýaş oýunçy. Merdan Hamraýew 2002-nji ýylda dowulan oýunçy olam ýalňyşlyga ýol berdi. Ýöne Merdan birinji ýa ikinji gedek däl, ol bir näçe gedek şeýle ýalňyşlyklara oýunyň dowamyna ýol beripdi. Ýene de şeýle boldy. Topuň öňüne berekella ýetişýärler. Ine de kalkanyşyň 6-njy belgili oýunçysy bolsa Şerif Muhammed Şeripow bolsa ýene de öz toporuna. Başga da näme aýdyp bolar bu toporda pehliwan Nur Sahedow oýun alyp barypdy. Öň serhetçide de oýnapdy. Ýöne näme kalkanyşyň düzüminde ol häzirki wagt öz sport ýoluny dowam etdirmeýär. Başga da bir näçe oýunçylar oýnapdylar kalkanyşyň düzüminde. Ýöne şol oýunçylar häzirki wagtda oýunda ýok. Şoň üçin kalkanyş bugun oýunda ýene de kynçylykly oýun görkezýär. 8-7. Tälimçi bolsa aýak üstünde öz şagirtlerine Şöhrat Baýjaýew iýderli görkezmeler berip dur. Elbetde ihlasy murat diýilipdir. Ihlas edýär kalkan öz ihlasyna gowuşuwa mene bugun ýeňişem gazanyp biler. Kalkanyşyň häzirki wagtda oýunçylary Yusuf Gurbanow bu ýerde topuň öňüne ýapdy. Oyun oýunçy Yusuf Gurbanow ikinji gedek bolsa Toporyň 12-nji belgili oýunçysy Begenç Hal Muhammedow Binagaryň düzümine doýnapdy ýatladypdy. Ýene de Topory utup getirmeye başardy. Berekella. Azap artýar kalkanyň peýdasyna. Ýatladyar Kalkan sport klubynyň türgenleri futzalla hakey oýunçy Türkmenistanyň 8 gezek olar çempionu boldy. Kalkan hakey topory umumyň Türkmenistanyň içeri işler ministrliginde sporda ullokan ünsürleýändiginiň alamaty. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Kalkan sport klubynyň, Kalkan sport merkeziniň türgenleri ýurdumyzda geçirilýän ýarışlarda, halkara ýarışlaryna ýygyderli baýraklaryny munasip bolup gelýärler. Özüm ýene bir zady nygtamaly Kalkan ady bilen çykyş edýän sport klubynyň türgenleri elmydama öňdeligi saklap gelýärler. Onam aýraty nygtamaly sportyň bir näçe görnüşleri oýunçy. 19. Bir utukluk ara tapawut häzirki wagtda. Ulara tapawut däl ýöne Kalkana näme ýeňiş kazanmaga ýeterlik bolup biljek ara tapawut döredip dur. 10 ýene de Kalkany şasaby deňledi. Bir ýatladýar volleyball oýunçy Türkmenistanyň ýokary ligasynda iň ýaş oýunçylar Toporyň bir ýaş oýunçylary esasy Kalkanyşyň düzüminde bar. Doğru tali sportdaky düzümüm, tali sportyň düzümüm ýaş oýunçylar ýöne Kalkanyşyň düzümine has ýaş oýunçylar barlygyndan belläp geçeliň. Elbetde her ýyl ýokary okuw mekdeplerine täze bir ýaş oýunçylar gelýär. Talipler kabul edilýär. Birinji ýyllyk taliplerine şol birinji ýyllyk talipden içinden hem ýörüýti bir volleyballçylarym öz sport ýoluny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine dowam etdirýärler. Birinji aýlygyň netijesi boýunça migrasiýa birinji orun, ikinji Lewitçi, üçüncü oruny da bu ýerde Gala munasip bolupdy.
Gala ýokary oýuny birinji aýlagyň netijesi oýunçy görkezmegi başarypdy. 12-10 2 tukluk ara tapawut. Oýunyň dowamynda iň ýokary ara tapawut 4 tukluk ara tapawut bolupdy. Olam oýunyň birinji seýedine döredilipdi. Olam kalkan volleybol topory tarapyndan döredilipdi. Häzir bolsa kalkanyşyň oýunçysy bu ýerde. Merdan Hamraýew top ýene-de taýýarlanýar. Şerif Muhammed Şeripow destine ýetişýär. Yo, bu ýerde hatda Şerif Muhammed Şeripow alçyraňlyga salýan urguýuny kalkanyň oýunçylary ýerine ýetirdiler. Ören batly urgulary bar. Kalkanyň oýunçylarynyň batly urgulary bar. Elbetde ol batly urgulary saklamak bir aňsat başardy bolmdurok. Şoň üçin emine Şerif Muhammed Şeripow ýalňyşlyga ýol berýär. Ýene-de kalkan Utugalya özüniň 14-nji utugy 14-11. 3 tutukluk ara tapawut. Belki birinji setdäki ýaly 4 tutukluk ara tapawudy çenini ymtylyp bilerini. Göreliň, tomoşa edeliň. Ören dartyn oýun Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasynda dowam edýär hormatly illäşler. 15-11 doğrudan hem şeyle bolýar. Ýene-de 4 tutukluk ara tapawut demele geldi. Hasap 15-11 4 tutukluk ara tapawut elbetde emele geldi. Bir daha da aýratyn bir tap geçeliň. Şol her ýyl Tomusky ara kesme bolýar. Şol ara kesmede bir oýunçy çalşyklary toporlarda ýerine ýetirilýär. Bir sebäbi ýokary okuw mekdeplerini tamamlayan bir uçurumlar beýleki ýurdumyzyň edara kärhanalaryna da olaryň amene volleybol toporlaryna da çagyrylýar. Onam tap geçeliň 16-12 ýene-de şol edil öňküsi ýaly 4 tutukluk ara tapawut. Birinji aýlaw ýatdyp geçeýin. Bir edil garaşylýan netijene birinji aýlaw görkezmedi. Sebäbi birinji aýlawyň netijesi oýunçy bir käbir toporlardan üstünlüge garaşylypdy. Ýöne bu volleybol toporlary garaşylýan netijeni görkezmedi. 17-12 Inni 5 tutukluk ara tapawut. Hatta ikinji setde az gowşady. Ikinji setde gowşaklyga ýol berýär. Kalkanyş hasam gowşady birinji set bilen deňeşdiremizde. Dogry birinji setde biraz kem tijenin hem bolsa kalkanyş ýokary oýun görkezmäge çalşan hem bolsa inni beýle däl. Inni hasam artýar ara tapawut. Hatta 5 tutukluk ara tapawudym ikinji setde. Üstüne bu ýerde hasam topor çykkansa ýagdaýda goýan Ýusuf Gurbanow garaşylmadyk ýagdaýda top oklaýar. Elbette beýle alçyraňlyga salmak islenlik oýunça başardan ok. Bulam näme? Hilegärligi, ýüzürýär, mekirligi, ýüzürýär, şeýlilikde de hasaby 18-de çykarýar. 5 tutukluk ara tapawut ýene-de döreýär. Üstüne ýene-de kalkanyşyň ýaş oýunçylary has alçyraňlyga düşýärler. Döwlet hally fanmädirki wagtda tejribeli oýunçy öz topordaşlaryna görkezmeler berýär, öz topordaşlaryna bir has berk durmagym talap edýär. Sebäbi 6 tutukluk ara tapawudyny nädip bu ara tapawudy ýeňip geçmeli kalkanyş nädip ýeňiş kazanmaly. İkinji sedam olaryň görkezmek isleýän oýuny başa baranok. Toporda bir ýa 2 oýunçynyň bu ýerde ýokary oýun görkezeni däl. Volleybolu toporda ähli oýunçylaryň faýdalaşykly oýun görkezmegi zerur. Dogry kalkanyşda oýunçylar bar. Döwlet Hallyýew bar, Şerif Muhammed Şeripow bar. Ýöne bu 2 oýunçynyň gerek wagtynda, gerek pursatynda kalkanyň oýunçylary alçyraňlyga arkaýyn salyp oturýarlar. Ine-de 19-15 4 tutukluk ara tapawut.
Häzir garadan ýene de oýunçuny taýýarlaýar, oýunçu çalşyk ýerine ýetirler. 14-nji belgili Allaberdi Beghanow. Allaberdi Beghanow Türkmenistanyň volleybol oýunçu ýokary ligasynda ýaşy has uly oýunçularyň biri. 1988-nji ýylda dogulon. Allaberdi Beghanow bir näçe volleybol toporlaryny oýnalyp barpdy. Ine Allaberdi Beghanow oýuna goýberýär, sebäbi toporda näme? 5 tutukluk ary tapaw döredildi. Çoň üçin minni bir atkem arkaýynlaşsa da bolar. Kalkanyň oýunçulary ýaş oýunçulardan düzülen kalkanyşy aljyraňlyga salyp bildiler. Döwran Amanurdiýew we toporyň bir erkin oýunçusy kalkanyşyň düzümini de ýene de ýetişmediler. Üstüne 21-nji utugnam kazanmagy başarýar 21-15 asap. Döwlet Aliýew top taýýarlap berdi. Ýusuf Gurbanow ýene de 22-nji utugy 7 utukluk ara tapaw dünni 22-15 asap. Häzir bolsa 12-nji belgili Begenç Hal Muhammedow 1998-nji ýylda dogulon. Ýatladýar binagaryň düzümini oýnalyp barpdy. Kalkanyşa utug almak başartýar ýene de. Dördüncü belgili oýunçy Torak Altaşanlygyny elbetde eminlerine görkezýär. Kakajan Owşarov. Kakajan Owşarow öň binagaryň düzüminde de oýnapdy. 1993-nji ýylda dogulon. 22-17 ine şol binagaryň bir çempionluk gazanan ýyllary, binagaryň finalda oýnan ýyllaryny ýatlasak, onda şol ýyllarda Matumuly Ahmedow toporyň düzüminde Kakajan Owşarowny oýnalyp barýardy. Arskal Resulov ýaly meşhur voleybolçular oýnalyp barýardylar. Hatda Kalkan bilen Binagar finala da çykyp bilipdi şonu. Ýöne bu ýyl görýär solen Kalkana da çempionluga görüşmek kyn bolar. Çempionluk üçin görüşip esasy toporlaryň hataryna da migrasiýa, nebitçi gas öňe çykdy. Birinji aýlagyň netijesi boýunça. Edil bu doguşan Kalkana ýeňiş kazanmagan kynçylyk döretmedi. Ýöne Kalkanyň näme geçirýän inni koýunlary we hem bu aýlagyň netijeleri bana şoň üçin bolar. Inni koýunlar hasam kynçylyk döredip biler. Berekella Döwlet Aliýew ýene de kayın topu. Yani imtihanla yine de toporun oyuncuları özara düşünüşüp bilmediler. Top orada gönü volleybol meydançasının ortasına gelip düştü. Ehli oyuncuların golü topta. Olan hiçbir ol topu izine serpiktirmek istemediler. Eğer beyle hareket devam etse onu bugün dine utuk getirerler. 23-19 utukluk ara tapawda. 5-nji belgili oyuncu 27 toporun hasabyny. Häzir bolsa 2 oyuncu bir ýerde taýýarlyk görýär. Oýuna girmek üçin 2-nji belgili Muhammed Göküýew, 7-nji belgili Umyt Allanadarow. Muhammed Göküýew 2002-nji ýylda dogulon, Umyt Allanadarow 2006-njy ýylda dogulon. Biz Kalkanyň çempionluk kazanmagynyň kyn boljagyny belläpdik. Sebäbi bir meşhur toporlar bar. Meşhur toporlaryň
sany ýyl geldigiçe artýar. Şoň üçin Kalkana da hormatly ýeler çempionluk kazanmagyny gitdigiçe de kynlaşar. Ne birinji aýlagyň netijeleri monu aňyrýany bilen görkezýär. 24-20 hasap bolsa iň soňky bir utugy kazanmak gerek. Bu ýerde oýunçy çalşygy ne 3-nji belgili oýunçy Batyr Baýliw oýuna girýär. Ne Batyr bolsa Kakajan Owşarowyň ornuny oýuna goýberdi tälimçi. Tälimçi näme maksadyna ýetip biler bogun. Ýagny ýeňiş getirip biler topara nede 5-nji belgili oýunçy Merdan Hamraýew 2002-nji ýyly dowulan Kalkanyşyň oýunçy hasap bolsa 21-24-nji. Ýene de Kakajan Owşarow Batyr Baýliw bu ýerde uzak wagt oýnamady. Ýene de onu ätiýaşlyk oturguzyna ýollany kim görmedi tälimçi. 24-21 ne de toparyň 11-nji belgili oýunçy Meret Jumaýew ikinji döwüň ikinji sediň iň soňky tugyny Kalkana getirdi. Umum hasap 2-0. Mehmanly ýeler, gaderly sportçy ankoýarlar. İkinji aýlagyň netijesi boýunça Ören dartyny oýundan beri, ýagny Magtumladyň Aky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Kalkanyş volleybol topary bilen olaryň garşysynda Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Kalkan volleybol topary oýun alyp barýar. Umum hasap 2-0, 2 setden soňra birinji setde 25-21, ikinji setde de şolar ýaly hasapda ýeňiş gazanan Kalkan boldy. Eger şu sedem Kalkan üstünlükli tamamlasa, onda Kalkan özüniň nowatdaky utuk sanyny bu aýlawda gazanyp biler. Ine geçen oýunyň netijeleri hakynda, geçen oýunlar hakynda durup geçenmizde esasan o ýerde Ýagşygelli Kaka ifadynyň Halkara Newt we Gaz Üniversitetiniň Nevitçi volleybol topary bu mövsümde Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasynda Ören üstünlükli oýunlary alyp barýar. Birinji aýlaw olar migrasiýadan soň ikinji bolup tamamladylar. Bulam elbetde bu volleybol toparynyň bir has sağlaşyk oýun görkezýändiginiň alamaty. Endi mädirki wagtda bu topary bir ýaşly, tejribeli tälimçi Serdar Täşnadarow tälimçilik edýär. Serdar Täşnadarowyň şagirdleri ýokary oýuny görkezmegi başarýarlar. Kalkan eger ýatladyn bu sedem 3-nji sedem netijeli geçirdi, onu olary nowatdaky utugy erketmek garaşýan, ýani nowatdaky utugy eýe çykmak başardyr. Tabii adatça beýleki setlerde de şeýle bolupdy. Birinji setde de, ikinji setde de şeýle boldy. Kalkanyş bir deňeserräk oýuny görkezýär. Her setiň başynda ýöne soň setiň bir orta grupyny ýetenine ýa ýalňyşlyga köpräk ýol berip başlaýarlar Kalkanyşyň oýunçylary. Bilam Kalkanyşyň oýunçylarynyň bir çaltyrak ýa-da ýanyny biri bilen kän bir düşünşmekde kynçylyk çekýändigini görkezýär. Ýokary oýuny görkezmek üçin hökman agdy jebis hemem oýunçylaryň bir sağlaşykly oýun görkezmegi zerur. Her bir oýunçyň öz oýun taktikasyna ýerine ýetirmegini bölekleri bar. Şol oýunyň dowamyny 6 zany oýunçy bar, şolaryň hersiniň öz oýun alyp barmaly bölegi bar. Eger bir oýunçy şol ýerde ýalňyşlyga ýol berse, onu tutuş topar hormatly ýeler utuk getirýär. Tutuş topar utuk gazanyp bilmeýär. Şoň üçin volleybol edil beýleki oýun görnüşleriniň köpü ýaly kyn görnüşleriň biri. Deňe oýun taktikasyny dogry alyp gitmek. Berekellah. Topun öňüne ädirki wagtda 9-njy belgili oýunçy ýapma başardy. Bu oýunçyny biz Gurban Muradowyň topun öňüne ýapanyny seýregräk görüpdik. Ýöne bu ýerek başardyýar. Hasap 4-3 ädirki wagtda bir utukluk ara tapawut bar.
Migrasiyada soňky ýyllarda öz düzümini Hasan berkitýär. Ýöne atletinde de has uzun boýly oýunçular migrasiyada oýnalyp bar. 2 metrden gowrak boýly oýunçular olaryň düzümini aglaba oýunçular. Özüm olaň düzümini oýnaýan oýunçular köpüdi bir ýaşly oýunçular, tejribeli oýunçular migrasiýa volleybol toparynyň düzümine koýunçular. Olar şoň şeýle ýurdumyzyň çempionatlaryna, ýokary liga ýarşlaryna has üstünlikli çykyş etmegen maşarya. 5-4. Ýöne ýaş oýunçulary bilen bu mewzumy üstünlikli tamamlamak isleýän toparlaryň birem elbetde Nevitçi. Biz bu topar hakynda näçe durduğumy södürü bermeli sebäbi bu toparam ören faýdaşly oýunlary görkezmek başarýar. 5 başadyr kwatda hatap. Ýöne men ýadyma düşýär 2014-2015-nji ýyllarda Nevitçi ähli toparlary alzyraňlyga salypdy. Ýene şol mewzumy, şol netijäni gaýtalamak ýa-da näme diýelim. 2015-nji ýyldan bäri 8 ýyl geçdi. Ýöne şol 8 ýylyň dowamyna biraz kem gowşorak oýuny görkezipdi. Ýöne hasamyny bu mewzumy Nevitçi volleybol topary has üstünlikli netijeli oýunlar bilen alyp barýar. Ava 5-5 topu taýýarlady we bu ýerde ýene-de Galkanyň oýunçulary utugaldy. Biziň elbetde öňkü belleşimiz ýaly Galkan bir ähli güýjüni ortaga goýup oýnalyp baranok. Olar ortaçorak oýun geçirýär. Sebäbi inniki oýunlary taýýarlyk görmek toparyň esasy maksady. Olar elbetde Galkanyşdan üstün çykjakdyklaryna inanýarlar. Sebäbi üstün çykmagy mümkinçilik bolma. Şoň üçin olar biraz kem arkaýynrak oýun geçirýärler. Ata päderki wagtda 6-6 ýöne näme sportda elmadama şeýle bir söz bar. Sportda usatlar öňe saýlanýar, sportda güýçlüler öňe saýlanýar. Elbetde bizim has bir usat toparyň, has netijeli oýun alyp barýan toparyň volleybol oýunçy ýokary ligamyzda çempionlyk kazanmagyny tüýsüremizden arzuw edýär. Ähli toparlarym ýokary netijäni görkezmäge çalyşýarlar. Ähli toparlarym çempion bolmak arzuwy, ýöne çempion diňe bir topar bolar. Şoň üçin şol çempionlygy kazanmak ähli toparlara da zerurdur. Ýöne haýsy topar usatlyk görkezse, onda şol topar bu mewzumy netijeli tamamlap biler. 8-6 elbetde münasip toparlar oýun alyp barýarlar. Häzir bolsa ýene-de Galkanyň oýunçusy topu oýuny ýerde has köp tapawutlanan oýunçular bar, has köp topara utup getiren oýunçular bar. Ýüsüp Gurbanow, Begen Şalmagomedov toparda. Emem 6-njy belgili töýün gylýjy bu oýunçy esasan topu ýokary galdyryp taýýarlap bermekde aýratyn tapawutlanýar. Ýene-de berekellah töýün gylýjy elbetde topuň öňüne ýapan bolsa Ýüsüp Gurbanow bilen töýün gylýjy. Ýene-de Galkan, ýene-de töýün gylýjy topu ýokary galdyryp taýýarlap berdi. Iň soňunda olar ýene-de Galkanyşy ýalňyşmaga mejbur etdiler. 9-6 3 utukluk ara tapawut emele gelýär. On birinci belgili Meret Jumayev. Ýalňyşan bolsa Allamrat Sarif 1994-nji ýylda doglan. Allamrat Sarif ol Maliýeçi volleybol toparyny öň oýun alyp barypdy. Maliýeçi hakynda aýdamyzda Maliýeçi elbetde bu mewzumda gatnaşýar. Ýöne Maliýeçi edil öňkü ýaly netijeleri görkezmek oňa başarýanok. Hatda olar 1-nji aýlawy 9-njy bolup tamamladylar. Bu nähmäniň alamaty? Bulam Maliýeçiniň öňkä görä gowşanlygyny görkezýär. Hatda Maliýeçide käbir ýyllarda Türkmenistanyň volleybol goýunçy ýokary ligasynda
bayraklyk oruna dalaşşärlik eden toporlaň biri. Ýöne maliyetsem bu mewzumda olary ýokary netijeli oýuny görkezmek asla başardan hormatly illeşler. Olar birinji aýlagy 9-njy bolup tamamladylar. Ne ýene-de galkyny şäherki wagtda utup almak bilen sport ussady toporyň düdümine, galkan volleyball toporynyň düdümine köp oýunçylar Türkmenistanyň sport ussady. Berekella bu ýerde Begençkal Muhammedow. Begençkal Muhammedow köp tapawutlanan oýunçylaryň biri. Yusuf Gurbanow esasy az köp tapawutlanan oýunçylaryň biri. Toporyň kapitany 1992-nji ýylda dogulany. Toporyň has bir ýaş wekili we ol Kuwatal Muhammedow. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň mälik bulup berdi Muhammedow adamnaky 10-01 harby bölüminiň çağırış oýunçy harby gullukçy tol. Baatlar goý elbetde bu baatlar goýunum oýdana serpikdirmek elbetde galkynyşyň oýunçylaryny da başardy. Ne häzir bolsa 12-9 atap 3 topluk ara tapawutda. Ne ýokary ýokmak esasan volleyball. Bir has üstünlüğü kazanmaga. Ne oyun oýly Allamrat Çary 2 metr boyu var. Toporyň has oyun oýly oýunçylarynyň biri. Ondan başga Meret Jumaýew hem oyun oýly. Toporda şol 2 oýunçy hasam. Oyun oýly oýunçylar Meret Jumaýew, Allamrat Çary bilen bilelikde. Ýene de top taýýarlandy we Baturga Erkediýan Kakajan Owşarow. Kakajan Owşarow hem elmadama taýýarlykly oýunçylaryň biri. Milli ýygnymyzda da oýun alyp barypdy Kakajan Owşarow. Häzir bolsa Yusuf Gurbanow hem öz sport ýoluny ýurdumyzyň Mar welaýetinde başlady. Häzirki wagtda hem galkanyň düdüminde oýun alyp barýar. Yetişip bilmedi Kakajan Owşarow elbetde yetişmedi bir ýerde ne utugam ýitirmeli boldular 10-14. Galkanyş volleyball topory bir talipleň ýurdumyzyň ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň arasynda geçirilýän volleyball ýarışlaryna üstünlükleri bar. Ýöne volleyball boýunça ýokary ligamyzda olary netijeli oýun alyp barmak kynýarak. 11-14. Türkmenistan ruh welentligiň we sagdynyň ýurda atdy universiada ýarışlaryna Magtuna adına Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talipleri esasan görüş görnüşlerinden, akyl paýkas oýunlaryndan ýokary netijeler görkezýärler. Soňky ýyllarda basketbol, onamine oýun görnüşleriniň içinde ýarışlara gatnaşýar, stol tenisinden de başga bir näçe görnüşlerden hem gatnaşýarlar. Hormatly ýerleşler, 15-11 ýanky utuk elbetde ýene-de galkana berildi. Elbetde Döwletmurat Haliýew ören janykýar. Ol topary utuk getirmek üçin. Ýöne ýanky ýerde bir utuk galkanyşa berilende de o ýerde bir galkanyşyň näme itködüp biljek bir aýratyny bar. Olaň bir oýun itködüp biljek gumhany ýok. Bir ýa 2 utuk goşulany bilenem. Ne şoň üçinem näme? Bugun ýene-de görýär. Galkan öz ýeňişine 3 döwden soňra has ýakynlaşýar, ýeňiş kazanmagy hasaby 3-0 tamamlamagy. Volleyball Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna dören sport görnüşi. Şoň üçin bu sport görnüşine ulanylýan adalgalar İnglis adalgalar ulanylýar. Ne de 6-njy belgeli Şerif Muhammed Şeripow topor oýuny dowam etdirmek isleýär. Topor ýokary oýuny ymtylýar. Sebäbi eger bu
Seyatda da ine ikinci belgili oyuncu oyuna giriyor Muhammed Göküyev. Nädiram bu oyuncuň özü topu oyuna girdiler. Doğrudan 3-0 hasabyna utulmak hormatly illeşler biraz kem topary ökündirer. Şoň üçin hem olar ýokary netije ymtylýarlar. Ýöne başardan 17-13 4 topluk kadrky wagtda ara tapawut bar bu oyunun dowamyna. Ýöne ikinji sede siz tomoşa etdiňiz, gördüňiz. O ýerde hatda 6-7 toga çenni aranam açyp münasip saklan kalkanny. Ýene de şeýle näme diýip bolar we Şerip Muhammed Şeripow batly urgulardan ýygyderli öz toporuna utup getirýär. Ýöne Şerip Muhammed Şeripow toporun halaskärini öwürlüp topor 4-nji sede geçirmäge mümkinçilik gazanyp bilermika? Ýok, asla başartmaz sebäbi ýöne ýalňyşýan bu ýerde kalkan. Emin näme netije çykarar? Münwerdäki eminiň adalatly netije çykarmagy zerur. Münwerdäki emin kalkanyň oyunçularyna görkezme de berýär hem de kalkanyşa ol utup berýändiginem görkezýär. Oyun dowam edýär. Elbetde video gözegçiligi gaýtadan seredildi. Ýöne o ýerde eýem mesemälim görnüp dur kalkanyň oyunçusynyň golu kaltasly topu, volleyball topunu şoň üçin hem olar ne kayın portlatda 18-15 18-15 adır wagtda hasap. Elbetde bu hasap näme? Kalkany kanagatlandyrýar. Kalkan 3-0 hasabyna ýeňiş kazansa olary yeterlik, olara başga näme gerek diýen ýaly, olar bu hasap bilen ýeňiş kazansalar, onu olar näme özleri üçin gerekli ýokary tuksanlaryny bugun koýundan kazanyp bilerler. Eger tersine bolaýsa, onu da ýeňiş kazanma mümkinçilik bar. Ýöne kalkanyşam belki bu oyunu özgörtmek aladasy bar. Şoň üçin hem döwlet haly fiýaly Şerip Muhammed Şeripow fiýaly oyunçular ören zanykýarlar topor üçin üstünlük getirmek üçin. Volleybolu da näme? Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna dören sport görnüşi düzgünler hakynda aýdanmada düzgünler ilkinji bolup William Morgan işläpdi diýär. Volleybol häzirki wagtda çenli bir kämilleşýänçe ýaş sport görnüşi köp ýyllar gerek boldy. Mene oyunçu çalyşygy 13-nji belgili oyunçu toporda oýuna girýär. Her näme diýemde de bugun ünni ýeňiş kazanyp bilmejegi kalkanyşa mesemälim görnüp durýar. Kalkanam bu pursatda ýalňyşýar. Elbetde bu mewzumda garaşylmadyk. Bu mewzumda geň almaly oýunlar bolupdyr. Bu mewzum bir täzeliklere baý mewzum diýen biz aýdyp bileris. Ýene de Ýösep Gurbanow elbetde jan koýarlaň hasam tolgunmasyny artdyrýar sebäbi kalkan özüniň önüne 21-nji utugyny bayram edýär. Kalkanyň baş tälimçisi bilen hem söhbetdeş bolanmazda ol belläk geçdi. Ýagny Şöhrat Baýjaýew toporyň ähli aladasynyň diňe çempionluk kazanmakdygyny, ýokary oýunlary görkezmekdigini belläk geçdi. Ýöne toporda näme mümkinçiligi amma ýene bir adam biz elbetde nutamaly. Öňkü ýyllar bilen deňeşdiremizde kalkanyň oýuny çempionlugy heniz ýakynlaşmaga hormatly illeşler kynrak oyun. Sebäbi migrasiýa nebitçi häzirki wagtda ören sağlaşykly oýuny görkezýär. Hasam ýaş oyunçulardan düzülen nebitçi hormatly illeşler. Nebitçi belki ýer eýeler ýaşyly KK ifadyny halkara Nebit Gaz Üniversitetiniň topory bugun bu mewzumda döne üstünlükli çempionluk
gadanmagy münasip toporlaryň biri ýaşlygyna garamazdan bolmasa toporuň düdüminde olarda da edil kalkynysdaky ýaly ýaş oýunçylar bar. Ýöne şol ýaş oýunçylar taýýarlykly, ören, saatlaşykly oýuny görkezip bilýärler. Şoň üçin beýleki toporlar men pikir edýän, men aýdyp biljek, biraz kemem bolsa Nevitçiden çekinmelimi ka diýän. Elbetde volleybol oýunçy Türkmenistanyň ýokary ligasyndan Nevitçi bu mövzumda täzelikler bilen öz oýunyny dowam etdirýär. Birinji aýlagym ikinji bolup tamamlady migrasiýadan soň. Bolmasa adatça migrasiýa garşy oýunlary görkezmek köp toporlara kyn düşýärdi. Ýöne ýaş volleybol topory hatda migrasiýadan soň Nevitçi birinji aýlagy ikinji bolup tamamlady. 23-nji utugyny kazanmagy başarýar. Galkan näme? Mese mälim görünüp dur. Biz oýun başlanan wagtynda da aýdypdyk bugun Galkanyň ýeňiş kazanjakdygyny. Şoň üçin olar münasip ýeňişi bugun kazanarlar. Ýöne inni oýunlar bar. Inni oýunlarda hem biz toporlaryň ikisine de üstünlikler ardy ederiz. Toporlaryň ikisine de ýeňiş ardy edýär inni oýunlarda da hasam Galkanyşa ýokary oýun görkezmegini ardy edýär. Sebäbi olar bugun oýunda näde kwatda utulup gelýärler. Demek inni oýunlara topor bir taýýarlykly gelmegi derur. Näde topor utuk gadanýar, ýöne bu utuklarny topory bir bolçakkansyz pursatdan halas edip biljek utuklar däl häzirlikçe. Oyun dowam edýär. Näme ihlas edýänligini görýär. Galkanyşyň oýunçylaryň bir Hasan Şerif, Muhammed Şeripow, Döwlet Haliýew bir ihlas edýärler. Ýöne olar üçin bugun ýeňiş gadanmak kyn. Ne Galkan ýene-de nowatdaky utugyny gadanmak başardy. Sebäbi Galkanyň bir ähli oýunçylary, bir taplanan oýunçylar, olar enseme ýarşlara gatnaşyp gören oýunçylar. Şoň üçin olaň baý tejribesi bugun ýeňiş gadanmaga itergi berýär. Dogry Galkanyş utuk gadanýar, ýöne gadananna da inni iň soňky utugyny häzirki wagtda gadansa, onu Galkan ýeňiş gadan. Galkanyň ähli oýunçylar diýen ýaly Türkmenistanyň volleybol oýunçy ýokary ligasyna öň gatnaşyp gören, öň haýsy toporyň näil oýnajakdygyny, haýsy oýunçynyň nähil oýun alyp barjakdygyna beled oýunçylar Galkanyň oýunçylary. Şoň üçin Galkanyşa ýeňiş gadanmak kyn düşer. Ne soňky tugam gadanýar elbetde 3-0 hasabynda bugun oýunyny Galkan volleybol topory ýeňiş gadanýar, öz ýeňişini bayram edýär. Bizim toporlara inniki tapgyrdaky duşuklarda da üstünlük ardy edýär.